Здорово, Жон. Приветствую ben seni. Sonuna kadar. Kanal normal mi işler güçler? Ya durup можно тебе можно тебе вопрос задавать? Kim bularda şunakan bizlere kollab koruyacak kim bu? Вопрос. Второй вопрос. Второй вопрос есть. Kim var ki yani bize kollab koruyacak kardeşim? Selamun aleyküm. Yavuzlar. Bana ben şunu açacak olan. Biz bu yalı var nalacadan bol kalman para Türkmenler. Особенно Çarşov, Barey, Блядь, neredesizler yiğitler? Nerede o? Bırat için gitiydik dvordan dvora bile uruşmana. Любой bir zat için. Ne oldu bize? He? Şuna korkak mı olduk biz? He? Nuri aga, ben sen bilen, siz bilen. Ben o Dubai'de oturup o internette bir zatlar grup o hökmet grup görenler var ya, onları tanım o. Dayağı uruşup dengine alışıp bizim yanımızda bolanlar bilen ben. Şunayım, ene kimler bilen ben. Ova. Ben her zaman bollayan, ben barsız bilen, ekranda da var, arkasında da var. Sıkıntı yok. Любой var. Gece gündüz. Zaten bilen var. Perden arkasındaki ana adam var. Var. Sen sıkıntı etme. Allah'ın büyüktür var ya, yadımızdan çıkarmalı şuna. Lazım ben de işte görüşeceğiz. Çıkararsın çıkma okma. Давай, брат. Selamun aleyküm Nura. Selamun aleyküm vatandaşlar. Şükür Kudaya. Özünüz boğumun. Şimdi Nura'ga açacağım ne mi diyen bir seyredin yine. Yanınızda Türkiye'de doğru adamlar köp işleye yaşı olurum ken. Senin kolduracaklan agrabası. Daşı nemetçek. Sonra şeyler sana bir zat bolsa ya Ukrayna'da var. Köpten yana biz azlık yöne var. Şular proste bir bilemiz yok.
şopa birimizde bir zat bolsa şolar hemmemiz jemlenşip bir-birimize habar edip gidip goldarýalyk. Men şunu açyp aýtmak istedim. So, hemmemiz jemlenip bilemiz o wagtynda. Yani idil näme diýjek bolýan mene seni hasyna goldurjaklar men ýanymda dosýalarym bar diýelim mysal üçin bar seni goldaýanlar idil şu saňa bir zat bolsa diýende aga mene da biz goldama çykmalar men ýene kim şolar bar ýöne bizim hemmemiz Türkiýede däl da agra böyle o daşarlarda Belarusda var, Rossiýada aglavasy var, Ukrainada da var. Şunamaň şeyler hakda bolmasa aklymyz bir ýere jemlenip bilsek onda aktivistlerimiz elde etjek adam bolmasmy? Men çıkayın Nur ağa, moşunun doňandyrna. Nedin o ýerinde, o däl ýerinde öýden. Men çıkararsyň da. Bor, bor, bor.
näme dersin? Men ölüp gitsem zat o 20 yıl ýeşesek man ölüp gider. Siz 20 yıl ýeşesek ölüp gidersiz. Apa näme? Her kim öz kısmatyna görä durmuşyny görüp gider. Tak što aktivistler çıkın vatandaşlar çıkın. Eger meni alıp gitseler men size aýdýan. Gitjek yerime gelin. Ana batyrdan. Çıkın, yani senin kimligin var. Kimligin var vatandaşlar. An görkedeýin size. Barmyň täze. Ha vatandaşlar enha. Kimligim var. Ene men size görkedeýin. Beýdin bar. 26 Noýabr. Seredim vatandaşlar. 26 Noýabr. Yani inni kaýyn 26'sına kendi vizam var vatandaşlar. Kimligim var elimde. Şonda da men akitseler akitmä esas ýok. Şonu da akitseler awos ben teredip durjak bolsaňyz men size aýdaýyn vatandaşlar. Siz baňa umyt bermeseňiz men size umyt bermedýän. Nädip siz bir nemäň daşynda jemleşip bilen zor. Türkler aýdýar siz bir agly ýer däldiler. Siz agly ýer däldiler. Nädip agly ýer boljak? Her kime öz köýnegi ýakyn. Her kim öz üstündäki köýnegi ýakyn vatandaşlar. Yani öz problemasy özüne ýakyn. Öz ekmenisi ýakyn, öz çagasy ýakyn, öz maskalasy ýakyn. A bizde ýokmy? Bizde ýokmy? Biz ýokmy vatandaşlar? Men ne ýokmy çaga? Men ne maskala ýokmy? 2 ýyl bäri adamy görüp gelýän şolar bu duşy bilmez. Kösenjini görüp gelýän, ondan tereketi bolup işlemde adamy gördüm men kysmatda. Ýokmy bizde? A siz näme? Dymmak bilen özüňizi diýen edýäňiz, özüňizi birinji bilen maňa däl özüňizi edýäňiz. Maňa eden zor. Men kim berdi? Men ölerim giderim ha o men bir sancak canım ma Hudaý can alsa gidýän bolur şo. Ha o siz näme edýäňiz soň? Soň näme edýäňiz soň? Dymyk gedýäňizmi? Buyruňyz kulapçyk Bora agamdan diýip. Şu hökümetçiler bar gan gutturýan men garanti beren umuzak bäsir. Garanti berýän ödep dur. Soňa maýdarsyňyz. Hakikaten onun için falso olmak gerekir. Falso olmak gerekir. Yamana Türkmenistan'ın içinde çıkacaklar spisek koyunca spisekte adı var mı yok mu? Adı var mı yok mu? Sonra seyrediciler eyyamdır. Türkmen kardeşler köle olmayı seviyorlar diye. Uyuyan insan uyanınca ya köle olur ya da köle olur. Aynen Atatürk'ün sözüdür o. Ya bul olman hali yatman ya vatandaşlar ya bul olma uğur yatman şolar ya öyle iş eklenecekler teyip koymama hali yat. Siz ağlayanın ne yatılırmış? O bana dahin ol yazyan komentaryalarını okamana men yurdum bitboğaçlığını bileyen yalı. Ha bu operasya gerek. Operasya edilmese gitti ve mengeçlerdi. Bu näme ennamına yapışan sakırtkan ayıracak bolsaň şolum goparoňda iýdin ganadyp gopar ýara. Näme etsek ha o yapışsa da sakırtsa ýalat bol. Ha o näme etsek? Öz-özünden giden o halkyny süýýän bolsa, watanyny süýýän bolsa giderdi. Giderdi. 1-nji ýyl 5 ýyl, 2-nji ýyl 5 ýyl, soňky ýyl 7 ýyl edip oturmady da giderdi. Konstitusiýaň barmadadyr çeýnap oturmady da. Giderdiler. Ýa-da halka feýdal işler ederdiler. Owurluk bilen başga bolmasa da. Ya 41-45 dakika. Uç bolsa da var wapşe bari mi götürjekler so var. Görüp dursun elinde aksamat öňdäki atyp dur şu taraplyga ýara uçup bir wagt atalarmy gylyp atdyraw. Biz daýna onu tak görünmeýän bir gorkudan gorkýar. Görünmeýän gorku onu görünmeýän gorku ýönüp kendimizde bar o. Görünmeýän. Na 74 o 74 ýetmek lazım 74. Ýöne her kim ýerlerden ediberen okşady. Ya üçüm dawai diýsek ediberen okşady. Görürdün ha vatandaşlar. Ne umuzak wagtda görürdün. Kim niýede durýanyny özüne soň sora bersin.
Polşada galan olsa ma diýerdiniz ýöne. Anasy Malmö üçin gidipdir, ana satyp gitdi, ana özüni bilýär. A gelemizden soňra hany bolup gören zatlara seredin ha. O taýda 3 tane 4 tane haramzada şimdi de topulacak bolupdur. Bir kanatyna jaňa diýen gowy ýörüp giderler diýen boly bahanasy bar. İşden öýrülen ok, öýlen ok. Awo hatana terbiýesi görmeli ol. Kaçak bolup bara. Bolýa, olar ýaly bolsa solar ýaly ýaşar vatandaşlar. Her kim öz hak etdiği durmuşy ýaşar, ýaşar bilemem. Hak etdiğiniz durmuşy ýaşar. Zato men şu köşesi görmeýän, zato görmeýän. Düşündiňiz? Zato men ölüp gidýänmi? Bolly köşesi göremokmy? Ha. Görürsiňiz, siz görürsiňiz vatandaşlar. İyi çıkmanyňyz, özüňiz syýlamanyňyz. Eklen, pul, günüňiz gün mowin soňunda da bir kesel tapýaňyzda, oňun pulun töläýärmen ölüp gidýäňiz, soňunda durmuş diýäňiz. Ha men gitdim Ýewropa. Ýewropada nähili durmuş gördüm. Ýewropada gördüňizmi? Polşadan Wiyana uçdum, Awstriýa uçdum. Men biledim şol ýaly. Gün geçip gitdim. Sumkamam marlan ýok. Ýemem marlan ýok. Gün geçip gittim, çykdym. Ýaşaryp gittim. Maýysak bir 3-4 saata wagtym bar eken. Gelek diýdim Wiyana'na aýlanyp çykaýyn da diýdim-de. Başana poýz bar eken, oňa bilet aldım. Ýalňyşmasam 8,5 € diýdi. Tuda obratny bir tut bolup bilet. Bir tutdan wagtym bolsa diýä. Aldım bileti. Niýat poýda tarap gidip barýan oly şu alan zadyň üstüne barkod bar. Şonu bir ýer okadarym kam bir kere diýen ol hiç ýerde barkod bar. Ýani yer ýok. Başlanmadı.
Ezel bacıňyz haramzada bolan siz çykansyňyz. Dünýäde şoň 3 taýda diýdim. Bize şol ýaly söwgänsiňiz. Men dan ejem bacıň ýerine goýmadyňyz o wara haramzadalar. Hemmeňiz hakyňyz, hukugyňyz gözleýär, men gelip gaýsam bize ýa-diýen zatlaryňyza serediň o haramzadalar. Ölüm diýesim gelýär, ölüm arkada masly, arkada şöhrat diýmen olsun diýär haramzadalar. Bolan. Hawa sen aşu hırmat edýär şol. Belki ku senem pılık goýber, ondan soň geçsekmi düşman boljakmy. Soňa seni bollajakmyň. Bollaýar soňa seni bolýarmy? Mene bir wasa bir ölüm diýip ýaşaýar. Bir wasa bir ölüm. Çıksa gelme tiri watandaşlar. Ýöne käwratlar aýdasyn belde wara. Ýa bizim soň goýun milyonda da bollu ýazmak ýerine şu ýar haramlarda täýäpli ýollar ýapyldy, näme edildi, plan edildi. Pıttyna azmynyň paýyny beribilen dokmay tanan dokmy şolar ýaranyldy. Beribilen dokmy şol ýar haramlardalar özüňiz. İň soňunda şu haramlardalar ýurdu şu derejäge getirdi. Şonu ýatdan çykarma. Şunu gelen olsa şular ýaly bir topar göt ýoky ýallakylar var, taşlaşdylar. Ana şolar getirdi ýurdu. Şolar getirdi. Ine iň soňunda gelen derejämiz ne gelen derejämiz öz aramyzdaky parazitler iki bilen araşdyrmaly watandaşlar. Şolardan başlamaly. Düşündiňiz? Ay ýa-da siýad ýa soňkudan videolaryň aşagyny bir gidenim boldy. Nämeler şol? Troll hasaplar hökümet tarapy. Men bilýän troll şolara pul berip edilýär. Ýöne ynsabedim o ynsabedim satmaň o özüňiz satmaň, pulu satmaň. Satmaň özüňiz. Belki siz öz sağalaryňyzyň geleceğini satjaňyz o, kıtlyga satjaňyz öyle. Bir topar piderler. Haramlarda piderler. Neme size aýtsasyň, Polşada eden çıkışymyzda da, şu taýda da hem ýurtda basışlar edilýär, basışlar ediler. Ýöne durmalylar, görüşe dowam etmeli watandaşlar. Durmalylar, görüşe dowam etmeli. Şotaýda da şolara da hain diýipdirler, şolara da terörist diýipdirler. Şotaýda da gurrun berdiler hemme. Şolong ýurtlarynda da, Ukrainada da bolupdyr şol. Hemme Gruziyada da bolupdyr şol wagtynda. Hemmesinde de bolupdyr. Öyle birine halk eýe çykmajak bolsaňyz, siz şu aktivistler eýe çykmajak bolsaňyz, iň soňunda men size aýdaýyn. Meniň akedilen günüm bir akidilsem şotaý üçünü başarmajak bolsaňyz, men şol işi şondan soň goýýan watandaşlar, şondan soň goýýan. Düşündiňiz? Şondan soň ina öz aktivistleriň diýen sözi. Bu halk üçin degmez, bu halk üçin degmez. Dep teňrelanyp üstüne tiýdiler, sıçdylar. Iki ýol ýapdylar, izdivaç etdiler. Gül ýaly ýurtymyz bar diýip izdivaç etdiler. Üstünden şonu da sesin çykarmadylar şolar. Sen näme janyň ýakýan diýdiler. Eger siz şonu da eýe çykmajak bolsaňyz, şondan soň menem ýok watandaşlar, menem size aýdaýyn şonu. Siz bilýän beren dokýar, halk bolsundan beri bilen. Yükseleçin namusunu, vicdanını parayla satan insanlardır. Boşuna nefes tüketme diyor. Doğru söylüyorsunuz abi. Doğru söylüyorsunuz. 100 lira için ya bu kadar mı alçaldık arkadaşlar ya? Bu kadar mı bu derece sefermeli alalım? Mertebemi saklamalı olur abi. Kulu satılmayan da atlamız olmalı özümüz. Kulu satılmayan mertebe borda olmalı. Ana söyledi adalet. Senin nakşin oğlunun biri adalet. Değme dayan çekiledi yuvasız bırakın. İnhasida halk bir tiyatroda görünýär, serial görünýär, oturup yaşaýar. Ýöne eýe çykma gerekli çıkan da hawa öz derdiňiz özüňizde ýakinçeýär. Şol oğlan şeýdip gör, ol oğlan beýdip gör, ol gymmaşgaly beýdip gör. Biz üçin görüşip gör diýip bilenmeden gowsady. İň soňunda diýýäňiz näme ekan? İň soňunda işim var, derdim var, problemam var. Destekmeseniz vatandaşlar, gayret edin. Bolluğunuzu, ya görkedim. Ben şundan da enda, dinle. Ben sen bundan soň любой bir ýere gitjek bolsaň, любой bir ýere. Просто canlı efirde çıkýan, aýtýan erti şotaý barýandy. Näçe adam barjağını göreli. Şotaýda men bolýan. Meniň adym Alihan, men şotaýda bolýan ağa. Men ýanymda da adam emeljek.
kiminni seni goldayanlar elçek. Eğer de bar bolsanız şutayda 164 adam dinleye. Gel. Gel şu ecel şolar elsiz şolar erkek olsa. Kimi olsa gelsin. Hememizde maskamız var. Gel var yaz. Men var ya nire barsan her gün her yerde et de ay. Diňe sen däl ina Türkmenistanyň halk hereketimiz bar. Bularam çıkan o görünen o. Halk hereketi nirde bular? Nirde siz? Halk hereketi. Nirde siz? Az adam Taşladınız. Taşladınız bar. Az adam Doğru bilen Yes. taşladınız. Bar awraňyz merkebeňizden hasyl eken. Birden geçen ýyl çıkanda han siz nirde? Ya meseleňiz çözüldü. Onadan yol açyldy. Ya öýüňize üstüňiz. Ya dolar düşdi dänim. Aileňiz köpürdü. Ya näme boldy? Sadece krizimiz aýyrlymy. Näme boldy? Şondan bäri hiç tarifgana owa. Hani hanuma dip bir giz bardy. Gitip gitdiler. Bar boş. Soňuna çıkdylar, gitip gitdiler. Ya watandaşlar şoň hemmetiniň hem umytdan gaçma, seýatgar, ýene siz halk. Dünýäňizmi? Halk çıkmadyk bolsa, şu halk çıkmadyk bolsa, öňde hiç kim durmaýar, watandaşlar şol ýatdan çykarma. Siz niye çıkmadyk bolsaňyz? Men ýokary bilimli. 3 tan, 4 tan ya daşar urt dil bilýän. Ýokary bilimli. Öňmüli bol ministr otkudum men şoň bilen. Diskussiýa girip şol çürük görseler. Şu oturan ministrler menkisi akly ýok, menkisi de ýok şol akyllar. Ýene de siz niye çıkmaly bileňiz o. Aktivistler köpüde görgüli men çıksan am diýär, men görüş ýok diýär, ýöne men almam ýok, geçen ok diýär. Hani siz alamyzlar nirde? Hani ýokary bilimleriniz nirde bilen? Nirde siz? Nirde siz ýokary bilimler? Hani Bundan sonra çıkın. Gelin şu adam nereye gidecek olsa. Любой зада свищадет. Ağa. Любой зада свищадет. Ben baryan ağa. Любой зада свищадет. Любой зада свищадет. Ben var. Ben var. Ben yanımda. Aktivistleri prezident gelýärse ýygnajak bolýarlar. Ýygnatmaň watandaşlar, ýygnatmaň. Iki sana tuzda ýatdy. Ýygnatmaly. Menem alıp giderler. Men size aýdýan alıp giderler. Menden kimligim bar, görkezdim ýaly. Hemmäňize de görkezdim. Kimligim bar. Şu kimligim bolanda da men alıp giderler. Onda diýmek bular bir kanun iş edýärler. Etdirmeň watandaşlar, hakyňyz bar. Etdirmeň aktivistlere çıkın. Çıkmaly bilýäňiz-de. Ýöne siz umyt bermeseňiz şu aktivistlere, siz soňunda boljak ýene şol geçen ýylkylar bolýar. Geçen ýylkylar hani dip sorardyňyz. Soň ýene çıkarsyňyz dany. Ana, ýoga çıkýarlar, soňra gitip gitýärler diýersiň. A siz näme arkada gitip gitdiňiz, oturýarsyňyz. Serial göränýär, oturýarsyňyz, köçüýiňiz. A bu siz günahkar dälim bulaslar. Hemmelerde başka türlü günah özleýäňiz. Aktivistler özleýäňiz. Opozisýonlar öz arasynda döwüşýär diýäňiz. Siz näme sizde günah ýokmy? Men hemen canım ýan siz halky hiç kalmok. Öz aktivistler. Öz 5 adam, 10 adam ýa 50 adam çıkmalylar. Hemmäňiz çıkmaly, hemmäňiz. Hemmäňiz çıkmaly, başarmaly. Hemmäňiz. Gerekmi watar, watar şu ölmelen bolsa çıkmaly, şotaýdy. A siz näme diýäňiz? 3 kuruş o 5 köpügi satýaňyz derrew. Aylyk ýa günlük başlygy izin bermedi, plan etmedi, pıtpıdan etmedi. A bize näme onda bize ne gerek gäm ol? Bize näme bize ýokmudy onýaly geçsek bolsa. Maşgalamyz bilen görüşýär. Gitdim geldim, öňünde oturdydım. Oturdy hakimliň öňünde. Çıkjak bol perdade jagorgul. 5 ýere garda ýazyklar seripler ministrler. Hawa birinji maňa birinji çözülmeli meselem şu bir soňçynyň sonundan ýapypdym. Täbir diýe sergiye maşgalam tutdum. Bu maşgalam çıkardı birinji problemam şolmy? Birinji problemam şol. Birinji problemam şol. Ölýänem bolsa soň. Eger ölüp gitsem, Hemmem şonu istiyor. ölüp gitsemem. Ha. Sizin niye çıkmayanlığınız çün bolýar şoda. Günahkaram siz bolsunuz vatandaş. Siz günahly bolsunuz. Diýersiň siz men size anandan halkyňa çıkar. Bu halkyň bolmanda öz aktivistlerine, öz watanyna diýe çıkar diýdim. Siz niye çıkan zok vatandaşlar? Çıkan zok. Siz ýa hakykatdan nalaje diýen adamlar käneken var. Men soňa göjetirdim da soňky dowrda. Nalaje diýen adamlar bir käneken. 5 manat birinji ýerde durýar. Sizin hökümet watan problematy infonksiyada durýar. Birinji ýerde öýü, hojalygy, jaýy, şifry, terpeti, awo, maşyny birinji ýerde durýar eken.
Yo sen neçesine gidecek şu oğlanların izinden Nora şu iki oğlanın izinden neçesine gideceksen şuna ait efirde de ait ben şu tayda bolyan ağa. Açan gidecek ne emecek ait şu oğlanlar çıkarma için biz görkezeli işte biz var. Varlığımızı görkezeli. Ben advokat bilen gepleşem, näme bolýany görür. Eger şol olanlar advokat neme, aeroportda mindirip äkitjek bolsalar, aeroportda 3-4 vatandaşlar mesaata eder. Şunu däme. Şonda geler gelmejege mara, daşa rutdan gollayanlar daşraksa, Türkiýanyň içindäkilere gelmäne may bolar. Ýöne daşa rutdakylara düşünýär. Türkiýanyň içindäkiler, esasan İstanbuldakylar, ýa-da Gapsaly şäherlerine, Tekirdağ diýdi, Ýalowa diýdi, İzmir diýdi, bir saatda gelip bilýänler, Ankara diýdi, Antalya diýdi, gelip bilýänler. Gelin, eýer çykyň watandaşlar, öz aktivistlerler, eýer çykyň. Şol adamlar siziň üçin ýollar açdyrjak bolup, Sıfırın Kamil Abulov eline plakat alıp, ýollar açyn diýip, köçede aýlandylar. Indi biz onu ýolda goýsak näme bolýardy? Biz kim bolýardy? Ya, kim bolýardy şonda? Şonuň eýe çıkmajak bolup. Ya, Ahmet Antalya'daky oğlan. Kim bolýardy şonuň eýe çıkmasan? Ol bizim üçin çykyşlar etdi, ýatmady, nerwesini harjady. Iň soňunda da taşlasak kim bolýardy? Şoň üçin wara Erkekler. ümitleri bilmeseniz aktivistler yoş ümitlerini gaçyrýandyr. Olar size bagly. Hemmeňiz bir san, iki san, bakana kapsak bolsaňyz. Siz özüňizden görüp özüňizde bu näme? Özüňizde bu näme? Düşündiňiz? Soňdan soň Vaşa sanlaşan mı? Vaşa plan tutmadan diýmän soň. Düşündiňiz? Aklyma näme boldy? gelin hem gelin. Beşirle näme bolsa onu aýdaýyn. Demirgal Kareýany wara ýüzüňe syýlarsyň. Demirgal Kareýany ýüzüňe syýlarsyň. Ýa garant berýän vatandaşlar. Garant berýän. Gitdiňçe közelmese daş bilmedi. Bu gitdiňçe köse. Öňem bu wylatdan aýrylyp bilmeýär. Aýrylsa ejen uğurlukları, zümürlükleri we oň hasabyny bermedi. Näde aýrylsyn? Halk aýyrmada bu aýrylan o üçin vatandaşlar. Soňra düşünüň staýňyz, alyk. Şu giden ok, näme üçin gitsin? Bir el ýagda, bir el balla, näme üçin gitsin? Gitse taýan basylmaly ol. Tutuş ne beredi bilen. Soňra siz düşünüňiz o. Salam Bekir, hoş geldin. Doğru aytan. Salamu aleyküm. Nuri. Önce bir 5 minut köşersen bir çilim çeken olsanız bir çilim çek. Ben bir diyecek saatlarım başlaydı. Şu maşkalamın adından, öz adımdan, halkın adından sizin önünüzde onda da senin Tursol'dan önünde boyunu eğez hiç destek olmadık. Yani sizin garaştığınız desteği berip bilmedik. Yöne yine bir gezek şu halka, bizim halkımıza yine bir şans verelim. Senden ben şunu sorayım. Bu olanlar Ahmet, Kamil dağı eğer gitmeli bolsa aeroporda belli gününe ait şu günü belli var. Şu günü halk çıkmasa aeroporda hemmemizden yuna biriştiralı bu zadı koyalı. Bir güne maşkalaları yakmalı. İyi son gezek diyen. Yine bir gezek. İncik bakranma. Bili otem. İçinde ol geli otem. Ben sana seyret. Taydan az özün tolganı otem. Biliyor musun? Adam var ya Bekir ağa. Bir sekund aydayın da. Seret hememize simya var. Da. Bu adamda bu simya yok yalı gürleşeceğiz da paroyu. Şun yalı yazyalar bilet. Hey hememize simyamız var. Zaten Zoom'da koyup kaydı anırda. O kim alış o bilet. Bara mujik bilet. Sadık Kargo. Bilet gördük. Kömek etti. Kökmede. Ondan sonra kidat ettiler. Şimdi adam şöyle grajdan sıvasına al oturan. Понимаете? До такой степени морать bizlerin devlet.
devletlerinde hükmetimiz. Da takoy stepeni varras. Sen näme götünden öpeysen demvenigsin ya. Yine desin ya adam şutay göçüp gelecek. Men bir zatına hayran. Hem için biz sonu ulu toprağa koyup onun simyasına çağalarımıza zulümüne yani atamız zulümüne koyup biz bir yerde yaşlılığımızı yitirmeli. Ne için? Ben düşünüyorum. Ne için biz onu etmeli? Alikan, He? Alikan, incik. Biz 100 Doğru. adamlar sözünü 5 bölme. milyon adam. Derdin bölünsün. Seret, biz inandık. Bu hükümete biz inandık. Bir gün doyar, bir gün koyar, bir gün halkına seyreder deyip inandık biz. Yine halk inandı da bu tayda katı aldandı. Biliyor musun? Biz indi bildik bunu. Biz bunu 27. April günü gözümüz yetti. Bu haramzade hükümetin özünden başka hiç kime seyretmeyenler. Biz 27. April günü gözümüz yetti. Şunça yıl belli bize gözünüz yetmedi mi? Şunça yıl, nice yıl yaşınız niçesiz Bekir'a? benim yaşım ketti. Kette o kadar Ha. sene yaşadık mesela. Ben ki sizden kiçkine keçiresek gepinizi böldüm. Şunça yıl yaşadığınızla, zat ettiğinizle o kadar tıkkatmedi. Yine 1. Ağustos'ta nice adam kamaldı. 10 adam kamaldı. Şu onların içinde menem babam ve erimem ba. Erimazı Tuzla'da yatıptı mesela. Şunça zat etemiz sizler için, halk için. Biriniz bizden desteklemediğinizde, biriniz. Olsun bize sizler için işletişimlerimiz gerek. Hı? Ama ben sizin yanınızda. Ben baraman. Nere barman olsa baraman. Hiç problem olmaz. Hiç problem. Baraman. Elihan barganda emes gep, barganda emes. Hemen senin batır bulup yüzünü açıp hakkını talep etişi gerek. Barsan barmasan sağ bul. Lekin haklarınızı talep etiyle hemen de değişli bir gep. Ya kur bize için gerek miydi ku Türkmenistan doğru mi? Hemmemiz için. Hemmemiz ailemiz şakta, bağlarımız şakta ya. Kaçan içelim ne? Yaşımızda kaçan içelim. Ya bizden bir gün harimiz. Vallahi da harimiz ne? Dur ben yüzüm kapalı hazı yüzüme alantıracak edim. Alantır ölmeyindirtme. Benim artık yüzümü açacak mı? Kaçan içelim yapık bulama. Ben tıkkattı yanmana. Vallahi da tıkkattı. Ben ya sen geple bu sıra öğreten Nuri. Çıktığımızda hazı Nuri yine çıktığımızda kansosluğa baramız deyimiz. Vallahi da sana aytamam. 5 gün adam çıkadı. Yine menem çıkarma senem çıkarsana. 5 tane kükan çıkacakına ben sana garanti ver ölümme. Yine hem mesket ekinde oturadı. Niçin bilesem üyündegilerinden korkadı hem mesem. Ya bulada izin bulmasa si miydi o sana şunun da bak. İzni bulmasa si miydi ona bak. Yollar yapıp fırsat yadınızdan çıkarmanla yollar yapıp deport edilmediler. Elimizde kartalar. Hazır etmeli. Ertemez. Hazır etmeli uzadı. Ayış hemmenize. Yavur işede oturtman. 209 adam oturan. Mantık var bile de akıl var. Ya Siz adamla çıkın, az ben bana baramam. az bana üzerimizi bağlarımızı gelecekini oynayalım. Yeter artık diyelim üzerimize. Neyse Nuru amana beni erime yatırsağa yamına gerek miydi halk? Hemmemize gerek. Size bizeni tayar ov edecek bulasla. He size dımı boturmalısla bize geplemelimize. Niçin? Niçin? Aslında yok mu bize de badil? Yol açılsa var ha, yol açılsa var ha, bir de no otum vermeyen Türk'ümüz. No otum vermeyen. He onu diyorum biz bunlara yem. Başkayı satamaz yem bize bunlar için. Yem. Nuraga ben çıkarasam mı? Ayış. Filozof, Nesba'da akıl veren zaten. Şeyle değil. Haydi, mitingde katlaştın. Haydi, proteste katlaştın. Sen niyen güççüden almalıydın. Güççüden teorumda badıra özüm ya düşünce olanlar. Yüzüne de açılar onlar. Güççüden alyan olsa. Kim elin saklayasın? Kim saklayasan elini? Kim saklaya? Hiç kim saklayan yok. Güççüden almalı diyenler bağ olsa çıksın. Böyle güççüden almalı diyenin Türkmenistan'ın içinde nedir belli konu. Kaçar yurtta sen güççüden konsulluk alacaksın. Ha o konsulluk dağıttın da o. Ceydatı ne ama? Vatandaşlar fikir edip görün bir daha 500 adam, 1000 adam, 2000 adam var. Akın
safar 10 sancak, 20 sancak aktivistlik udara oýýanyz. Iýe çıkmanlyňyz. Soňa motor ýaňyda näme edip bildiňiz diýeniz. O, canım o seň üçin görüşilýär, seň üçin. Sen çıkmaly. Ya, açyň ýüzüňizde çıkyş edin, çıkın onda hemmäňiz bir ýerden. Şu üniversitany kargon işçiler gelýär-de dagat, sizge watandaşlar. Iýe çıkın biraz, iýe çıkmany öwreniň, iýe çıkmany öwreniň. Iýe çıkmany öwreniň. Biz seň üçin görüşýär. Siz näme edip bildiňiz diýeniz gaýtam. Sen näme pas, samy. Men seň üçin görüşýär. Sen kim? Näme üçin men seň üçin görüşmeli? Sen özüň üçin görüş. Çıktanym. Menem öz tarapym belli değil. Ben Özüň bul bol. doğru gepini böldük derdini bölün de. Bula kesel bolsadan hakkını aramydy. Ölüm döşekinde yataversin. Görmedin mi niçe bir keselini paylaşıp oturtdular. Sağ bolsun arkadağın sağ. Sana arkadağın bilet aldı mı? Ya senin 5 gün ya bir hafta ömrün kaldı ya. Bir hafta ömrün kalgandır belki. Yine de sen şöhret etsen sana o bağaların yanına git ölmedin bir. Ya keselin için ya al ölmedin bir. Hiç bulmasa şu vakit sen öleceksen o, sen ölecek bu zaman bir hakikatla aytıp ölüş gerek mi? Dur şuna. Taşakçılık etip ölet. Da boğanı başka zat yok. Başka aytadağın songu söz bu. Yakyn wagtda 5 ýyl gurumy edelim watandaşlar. Bol ya aktivistler bir gazetçiler ýakdyrdylar diýip. Ýakdyrdylar 5 ýyl. Ýakdylar. Sizin degeniniz aýdy oğullar atyldy gitdiňiz öýleňiz. Näme hezillik wadyr öýdýän, hezillik garaşýanyň şol sistemada. Size hezilliň wara şeýle atasyň görkezler görürsüňiz. Pişman edersiniz. Pişman. Çıkmadyňyza, görüşmediňize pişman edersiniz. Nehip bolsa Allah'tan sözü şow bizi söwýänlere, bizi kommentariýa ýazyp, ýalçanman bile gaýtam, bollu berjek ýerine, meýdana çykyp meýdanyna äär görüşüň görkezjek ýerine bize şeý diýip ýazýan. Hele ýypatly erkekden bile diýen esasana. Hele ýypatly gorkop, äär aýallamdan bizden mer. Mine siz nehip bolsa görürsüňiz. Türkmenistana baraňyzda hezirlik ýok size. Hezirlik ýok. Hani 50 tane 60 tane vatandaşymyz, aýal maşgalarymyz gidip un sorady, çörek sorady, iş sorady. Näme boldy? 50-60 şol paran için şolary da diýip bilmezler. Siz bolmaly 50-60 şol, 100 şol, 200 şol, şaýda bir sora bildingizmi? Sora bildikmi? Haçan 200 adam, 300 adam bolsa sora bildik. Tomoşa çykypyňyz, tomoşa söý. Näme bolup durýandy görürsüňiz gelýär. Näme bolany bilesiňiz gelýär. Oturuň ne diýip Film görmeli gelirler, film. başlaňyzyň agyz kokusyny eşitdiňde bara başlaňyzyň agyz kokusyny eşitdiňdänim geleýärik kim o diýdim sizden bor başlyk diýinde barıňda ýa ylgaňda ýörüm uýdymda bolýarmy medeniýetli ýaşamany urunma ana gidin Ýewropada adamlar näde ýaşardy men görüp gaýtdym watandaşlar men görüp gaýtdym adamlara şeýle hormat goýulýar adamlaryň şeýle bir mertebesi ýokardy hemme adamlara hyzmat edýär hiç kim bir-birine gatyrgan tereden ok bir adres sorasaň gülüp sypaýlyk bilen mülakatlyk bilen jogap berýärler näme tanışyp näme edip terip duranok men aýdýaram bir Germaniýaly biri bilen soradym näme diýdim şu bileti aldym bolýan diýdim menden diýdim bunu hiç kim soramadylar diýdim koýdum menemde de soramadylar 20 ýyl ötdi ýene soramadylar diýdim bolýan bu taýda diýdim barlap duranoklar diýdi täýärçiňem ýewropa cizesi değil vatandaşlar 2000 eurolar 3000 eurolar olur ýa-da halk 4 euro için özü nämäde goýjak bolup duranok al ýa-da gidýär barlar tam ýok konduktoram ýok ýerinde Türkmenistан şlagbamam ýok nämäni İstanbul kartyny okudyp geçýäňizde şolar ýazan adam ýok okudar ýazan adam ýok Porşada da şeýle tramvay geldi tramvaya mindim barra ýanam ýok tory ýanam ýok düşýän çykýan gaýýan şlagbamam ýok adam ýok ha ýaşaýyş nirde ýaşaýyş näme biz şol ýer edibilýär biz näme edýäs şol işler şol bolup berýärmiz şol gananymyz bedenimizde ýetmenok o 1000 dolar ganansak şaýdyr töýüp ýatýarmyz tam togda oýnatdy biz Türkmen halky oýnatdy her pul özüm oýnatýan oýnatdy biz şundamyz oýnatdy käwir nemeler görýänler Türkmenden bizi TikTok'da da atsa bolman awray goýmadyňyz käwir ine biriňe jäňiz gaýtam Türkmeniň awraýyny galdyrmak men
keşke düşünseler, keşke düşünceler. aktivistlere, opçu vatandaşlar olsun, ümit verseňiler, berýäňiz, bermeseňiz hem, ha, ýakyn wagtda prezident gelýär diýip, aktivistler çöplärini atıp giden tolary çıkmajak bolsaňyz, sondan soň şu aktivistler hem umydy ötüşýär, ondan soň siz oturýaňyz öz başyna. Awa bizi çıkarıp koýberler bir ýurtlara. Bir ýurtlara çıkarıp koýberler, biz derdimiz awa. Ömrümüz wagt, ömrümüň galany başga ýerlerde geçirek. A siz näme demeyjäňiz? Soň beýgiratyny sökmezsanyň içinde. Kömege edeceğiz, kömege ettik. Aynen. Artık şimdi kalacağız zaten. Karalarımızda devlet tatil yapıyor. Görmediniz mi ha? Dubai'den 26 milyon dolarlık gay alıptır. Niyeden alıyor? Neymen hatan alıyor? Senin benim pulumuz şu. Halineden alıyorlar şu an vatandaşlar. Halineden. Niyeden alsın bunlar? Nurimi çıkaracağım. Öyle sağ olun. Böyle ya şey. Kelleni ağrıyor. Benim internetime neyem bolýar var şey. Alo. Ne böyle? Nuri, incik. Beyde Salam. şey yap, bir planlarını düzele. Bir kliçkadan zaten gürleşelde oğlanların çıkarmağın aladasına çıkalı. Salam aleykum Nura, otmasanız.